Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow Milli Parlamentiň nowatdaky maslahatyna seredilýän meseleler barada maglumat berdi. 13 martda video aragatnaş arkaly mejlisiň nowatdaky maslahatyny geçirmek meýilleşdirilýär. Onda deputatlaryň garamagyna bir näçe täze kanunçyk taslamalary, şeýlekem hereke diýen kanunçyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek bilen baglanyşykly meseleler hödürlenýär. Türkmenistanyň halkara başlangyçlaryna kanunçylyk, hukuk taýdan golluk bermek maksady bilen mejlisiň kararlarynyň taslamalaryny Milli Parlamentiň 2021-nji ýyl üçin kanun çykaryjyk işiniň meýilnamasyny kabul etmek gözeňde tutilýar. Hormat prezidentime de Milli Parlamentiň ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan durumjy ykdysady özgertmelere golluk bermäge, raýatlyk idaralarynyň we demokratik gymmatlyklaryň berkitilmegine gönüktirilen kanun çykaryjyk işiniň ähmiýetligini bellädi. Şeýlekem milli liderimiz halkara hyzmatdaşlygyny we kanun çykaryjyk babatda tejribe alşylmagyny, halkara jemgyýetçiligini demokratik hukuk döwletiň özü şuwaly bilen öňe barýan Türkmenistanyň taryhy tejribesi we häzirki döwürde gazananlary bilen tanışmagyny üpçün edýän parlamentary gatnaşyklarynyň mundan meýlekde giňeldirmeginiň wajypdygyny bellädi.